Men Tok Ketek'te yaşadım diysem ananyağınız mı deyip hatına başlan pat beşiğimin hatını size yetirýärim. Men okuw toran ýyllarym menin kakam meni öz dostunun ogluna durmuşa çıkardy. Men olar durmuşa çıkarmak niyetiniň bardygyny aýdanda garşylyk görkezmedim. Näme bolsa-da kaýyldım, sebäbi eje kakam aýdandan çıkamokdum. Durmuş guranymdan soňra ýoldaşymyň oýunlary maşgalasynyň bar ýüzi açylyp urady. Meniň başyma külpet bary indi, görmedik günüm ýok. Meniň gaýnatam içgile özüni berip içkilige aldyran adam ekeni almagajyndan daşa düşmez diýip onuň oglam ondan galyşmaýan içge özüni beren biri bolup çyksa näme etjek? Ýoldaşym ilki wadalar bir gowy ýaşaýardyk, bir kaýa çekmedi bizim gowy durmuşymyz içip gelip türlü hile oýunlar görkezip başlady. Wadalar bulda zatlaryň gutararına garaşyp ýoldaşymyň bugalyklaryny taşlar, düzeler. Belki men gowulyklarym bilen gowy hereketlerim bilen ýoldaşymy dogry ýola salaryň süýjü sözläýin. Gaýnlamyň göwnünden turaýyn, gaýnenemden haýyş edeýin. Maňa kömek etsin, ýoldaşym dogry ýola salaýyn, içgin taşlasyn diýip özüm arzum manyna çümüp ýoldaşyma süýjü sözläp onu içge taşlatjak bolup her hil hereketler edip can etdim. Gaýnenemiň piňine de däldi. Gaýneneme haýyş etsem, sen barmyň ýokmuň diýen ok öz ýoly bilen öte günäni men üstüme ýapýa. Oglunyň içýänligi bilen işem ýok. Olaryň öýünde erkeň içmek bolaýmaly zat ýaly. Soňa waka ýoldaşym içmesini köpeldip gelip meni iti depen ýalyp urup başlady. Meniň göwrämde galan çagamyň ölmegine çelle şonuň içip gelip meni urmagy sebäp bolup ýatan günlerim boldy. Nädip ejen kakaňa duýdurmajak, şonça duýdurmajak, ejizlemejek bolup jan etsem de adam ejizleýän ekeni, durmuş ejizletýän ekeni. Men bar eden işimiň bir köpükligine, ýoldaşymyň düzelmejekligine düşündim de ejem kakamyň öýüne gitdim. Ýöne näçek, ýene gaýynlarym yine ýoldaşym towa gelen ýaly meni izimden barıp alyp gaýtmaň ugrunda indi gaýtalanmaz, indi bu hereketler bolmaz diýip yalan ýaşryk wadalary berip yine kakam meni bargy izim maşgalaňy saklamaly, diklemeli. Sen ondan oňa aýrylyşyp ýörüp bilmersiň diýip meni yine izime uratdy. Yine gelseň göräýim meni gowuturmuş ýaly. 2 günem geçen ok yine ýoldaşym içip gelýär. İçip gelen güni yine meni urýar. Men indi öýüme gidemde näme durmuşymam yine göwreli halyma nädip ýola goýaýyn. Bir durmuşa çykan ad alan soň adyny saklamagam kyn. Ejen kakaňym saň aňyrda durmuşyňy dikledi. Düzelmejek erkegi nädip ýola saljagym bilemok. Ýoldaşym öýden ýitip gidip giç geliberse haçan gelerkä, kaçan gelip men urarka diýip garaşyp gapa garap, gorkup aglap ýatyp bilmeýän günlerim boldy. Nerwim bozulup bir näçe keseller arttyrdım. Çagalarmy göwrämde galdyryp bilmeýän, çaga götürüp bilmeýän, çaga dogup başarmaýan diýip men adaldym. Gaýynlarym maňa oglum elnimi urýar, urma oglum ýa-da içip gelme, çaga ziýan diýmän. Öte maňa sen bir çagany götürüp dogup berip başaran ok diýip men iki ýandan kemsitmelere sezawar etýärdiler. Meniň gören günümi duşmanyma da dilämok. Ýöne gowy niýet bolýar. Hemişe arzu etýärdim ýoldaşymam içmesin taşlasa, meniň çagalarymam ýylyň çagasy ýaly ýaşasa diýip. Allah'nyň peşgesi bilen çagamyzam boldy. Ýöne ýoldaşym düzelmesini hiç gazanyp bilmän galdyk. Ýoldaşym bolsa içip gelip uruşmasy etýän hereketler sebäpli, gazanjynyň pesligi sebäpli gaýynlarym namartlyk edip ogly içse, ogly gazanmasa mende näme günä, meni çagalarym bilen köçäziňdi. Köçä kowdular. Men agladym, ogluňuzda günä, ogluňuzy ýola salalyň, meni näçin köçä kowýaňyz? Men nirä gideýin, izimde çagam. Ýani ýoldaşym bilen ertirýän içip gelse men nähili günde galaryn diýsem, meniň göz ýaşyma, meniň
Aladalanan zatıma seretdiyen adam yok. Hatta tok ketekde yaşan günlerim boldy. Barara yer tapman, girere jay tapman, kvart plata töläp bilmän tok ketekde yaşan yerlerim boldy. Soňra men ýoldaşymdan umydymy üzüp arada näme etjegim bilmän çykgynsyz ýagdaýa düşseň adamyň pälin şeytan azdyrýan eken, şeytana uymajak adamam şeytana uýýan yerleri bolýan ekeni men özümiň janyma kast eden günlerim boldy. Ýöne Allah janyň almasa sen müň hil hereket edeniň bilen janyň alınmaýan ekeni men özüme janyma kast edenim bilip ýoldaşym düzeljek, indi gaýtalajak däl, indi beýtjek däl diýip söz berýärdi. Ýöne näme etjek? Ýene barbyr öňkü ýagdaý gaýtalanyp ýoldaşym mundan beter içi burady. Ol hatda içip ýylyň öýünde meýdan edip galan ýerlerim bolup men kösenýärdim.